Karaçım, inni güllüm değiştim bolýan mara oglondan itjän bir hereketi var. Näçe görmemişdik edýän aýaňyň aşany 20-22 kamerasy ýa-da awalony awalonyda näme elitni bolup gyýlan gözüne düşýändiňi diýýärmi? Şeýdip gelen bolup bara, duran bolup maşynyň kısarasy marga deden bolup hemme gyýlar bir däl maşynyňyz gerek dä bizele. Goýuň şu hereketiňizde iş şolluňyz gel duran fran bolup elitni bolan bolup hiç aýtyňyz özi eklenjiňiz bilen alaňyda o maşynlary kakaňyzyň puluna alýaňyz kimin gözi açdygan belli däl. Maňa gelip baý sırama. Arkadaşlar bugün zeytin ne malını bilýärmi? Saçmatyma gadma seretmän saçym daramana da var hiç ýyly göwüsüm olmady şuny ýerden Ýerden turdum. Hasabyma seretdim. Banka hasabyma. Hawa. İçinde 1 milyon dolarlarım yok. Ne edeceğim bilmedim. Yürüyorum hop hop ağzıma gelip miras oldu. Ne ettim sen? Ne ettiler ka? Banktan anıklamalı. Onu yedim, eşeğimi yedim, bir jorağımı yedim, bir yerini giymendirin. Hawa. Dışarı çıktım ama öyle yolu gidip baryan pikirlenip bir denem var aklıma ne emel bilýäňiz mi? O hasabını hiç saat oňar pul bolmanda. Siz de käwat şeýle bolýarmy? Erimi görmek üçin bir hepde öňünden randewu almaly sekretaryndan we balnoy bolmaly. Sen balnoyluňa belli zat. Bu komentariýany ejeňe ýa-da bajyňa seredip ýazýamyň diýjek gal sebäpli sen men benan maşgalalara hormat goýýan. Aynada özüňe seredip ýazýan ökken erkegiň jelebi dalbay ýop.